Gahryman arkadamyzyň ýurdumyzyň owajalyk puwdony döwrüň talabyna laýyklykda özgertmek boýunça başlangyçlary häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýär. Sergide görkezilýän owajalyk önümleriň köp türlüligi munyň aýdyň subutnamasydyr. Paýta we buğday meýdanlarynyň, dürli bakça ekilleriniň, miweleriň we gök önümleriň bölümleri ýurdumyzyň owajalyk puwdonyň gazananlarynyň öz boşly beýanyny öwrüli. Şeýlehem bu ýerde guralan sergi mihmallara orta süýümli we aýratyn gymmatly inçe süýümli paýtanyň naýbaş görnüşleriniň nusgalary bilen tanışmaga mümkinçilik berdi. Olaryň her biri köp ýyllyk milli seçkiçilik işleriniň netijesidir. Milli ykdysadiyetimiziň möhüm puwda bolan owajalygyny önüme öndürjilere dürli ýeňillikler berilýär. Şöyle döwlet başlanmamyzyň çözgüdüne laýyklykda ýurdumyzda buğdaýyň, paýtanyň we şalynyň döwlet satyn alyş narhlary ýokarlandyrly. Munyň özi owajalyk önümleriniň öndürilýän möçlerini hemde eksport mümkinçiliklerini mundan meýlekde artdyrmaga, daýhallaryň girdijilerini ýokarlandyrmaga we owa ilatynyň bagtyar durmuşyny üpçün etmege ýardam berýär. Puwdokda amala aşyrylýan giňerli owajalyk özgertmeleriniň esasy maksady daýhallaryň ihlasy bilen bol hasyl etjilýän türkmen topragynyň mümkinçiliklerine netijeli peýdalanmakdan, ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmekden we puwda hasa ösürmekden ibaratdyr. Şunun bilen baglykda ilm barlygy däniçilik, ilm barlygy ekrançylyk, ilm barlygy paýtaşylyk institutlarynyň işiniň ýola goýulynyny bellemek gerek. Bu bolsa tohumçylyk seçki işlerini hassa kämilleşdirmek, owajalyk ekilleriniň yerli toprak howa şertlerine laýyk gelýän görnüşlerini taýýarlamak, owajalygyny toplumyň ösdürmek, ölümçiligi döwrüň talaplaryna laýyklykda guramak işlerine goşant goşýan ýurdumyzyň alymlaryny hassa ruhlandyrdy. Bu ýerde owajalyk universitetiniň talepleriniň sergi bilen tanyşlygy aýratyn ähmiýete eýe boldy. Seçkiçilik we tohumçylyk puwdanyny dowam etdirilýän almy gözlegler, alymlaryň değişli tejribesiniň we hüner derejesiniň ýerli ýokarlandyrylmagy täze taryhy döwürde owajalyk puwdanyň ösüşine oňyn täsirini ýetirýär. Ma'lum bolşaly Türkmenistanyň owajalyk ministrliginiň ilm barlygy däniçilik institutyna güýlük buğdaýyň täze görnüşleriniň döredilmegi, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň owajalyk puwdanyna tohumçylyk seçkiçilik işini kämilleşdirmek boýunça berýän tapşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýändiginiň, puwda ösdürmegiň ilmiň ýokary gazananlaryna hemde tehnologiýalara dayanýanynyň aýdyň güwäsi boldy. Bu tohumlar değişiklikte birinci täze görnüşi Serdar, ikinci täze görnüşi arkada, üçüncü täze görnüşi bolsa Praga diýilip atlandyrly. Ak buğdaýyň watan diýilip ikrar edilen Türkmenistanyna buğdaýyň bol hasylynyň ýeşitirilip, watan harmanynyň beýgeldilmegi türkmen topragynyň sahawatyny, saçaklarymyzyň bereketini, halkymyzyň awadan durmuşyny äşgär edýär. Ýaýwanlandyrylan giňerli sergide ösdürilip ýetişdirilen gök we miwe önümlerine hem uly orun berilipdir. Döwletimiz tarapyndan döredilýän giň mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýurdumyzyň ekrançylary gözüň dokunulýan önümler bilen ýylyň islendik pasylyna bazarlarymyzy doly üpçün edýärler. Döwletimiz tarapyndan owa senagat toplumynyň inženerçilik, tehniki, üpçünçilik meselelerini innowasion esasy çözmek bilen ýokary iş öndürjülikli iň täze tehnikalar ýerli satyn alınýar. Munyň özi ekrançylyk işlerini amatly agrotehniki möhletlerde ýokary hilli geçirmegiň hasabyna owajalyk önümleriň öndürilişiniň möçlerini artdyrmak üçin amatly şertler döredýär. Sergi ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpçün etmek, owajalygyna geçirilýän özgertmeleri hasa kämilleşdirmek, bu gurdaky işleri döwrebap usulla guramak wezipeleriniň üstünlikli çözülýändiginiň nowatdaky beýany boldy.